Mähriban internet söýüjiler konkursymyň ikinji şertine gatnaşýan zehinli aýdymçymyz Gülnabat Saryýewa ýörite birinji şertini berjaý etdi. Ähli internet sahypalaryma goşuldy, ýagny YouTube sahypam Täsin Gülkä, şeýle-de Begmyrat Çaryýew Instagram sahypam, TikTok sahypam. Salam Gülnabat, gowumy ýagdaýlaryňyz? Şükür Alla. Tüweleme, sportsmenlik bes-belli-dä görýäňmi? Hem aýdymçy, zehin daş ýarýar-da sportsmenlik bilen. Gülnabat, seni hoş gördük gepleşigimizde. Konkursyň birinji şertini-ä bilýäňiz. Meň ähli kanallaryma agza bolduňyz. Ikinji şertine-de gatnaşmana hukuk gazandyňyz. Ikinji şertinde ýedi sany soraga-da bilip bilseň, ýedisini, onsuny bilseň-ä göni üçünji şerte geçýäň. Telefon bar, 500 manat pul baýrakdan on sany ýere bar. Şeýle-de A 50 telefon, A 21 S telefon baýrak bar. Birinji, ikinji ýerlere. Galan ýerlere 500 manat pul baýrakdan. Häzir ikinji şertimizde ine ýörite bize sponsorlyk edýän Abraýly emläk ýörite sowgatlary bar. Abraýly emlägiň 10 sany soragy bilseň-ä üçünji şertimiz, üçünji konkursynda geçýär. Üçünji şertine 10 sany bilmän 9-syny, 8-sini, 7-sini bilseňem abraýly emläkden ýörite sowgatlar garaşýar. Taýynmy ondan? Bir minut dowamynda 10 sany soraga jogap bermeli. A saklasynlar. Bilersiň, bilersiň. Häzir görýäs. Mähriban tomaşaçylar, podpisçiklerim, ine bir minutyň dowamynda 10 sany soraga jogap berýär. Taýynmy onda Gülnabat? Taýyn bolsaň, başladyk. 3 sany joraň ady. Ogulşat, Aýgözel, Aýperi, Dürdäne, dört oglan. Benzine ýörýän maşyn. Benzine ýörýän maşyn. Geçäý. Bilemok ýadyma. Benzine ýörýän maşyn. Her maşynam benzin ýörýär-dä. Atlar bardyr-a. Benzine ýörýän maşyn. Ha, BMW, Mercedes, Toyota. Üç sany gowy görýän artistiň türkmen. Türkmenmi? Hawa. Hemra Rejepow. Artistiň, aýdymçyň däl, artist. Parahat Amandurdyýew, Maýa Kulyýewa, Alty Garlyýew. Parahat Amandurdyýew. Artist Parahat Amandurdyýew. Artist kabul edýän. Boldy. Üç sany gowy görýän aýdymçyň. Hemra Rejepow, Eldar Ahmedow, Sähet Jumaýew. Daşary ýurt üç sany artistiň. Hande Erçel, Eda Eje i Bol, bol wagt gidip dur. Eda eje. Eda eje bol. Ýadyma düşer. Eda kaka bol. Ýadyma düşenok. Bol ýene bir artist, daşary ýurt artisti bu. Bol. Selena Gomez. Üç sany gowy görýän mugallym okadan döwründe. Nurtäç mugallym, Nartäç mugallym, Aman mugallym. Ikilik goýan mugallyma. Aman mugallym. Bäşlik goýan mugallyma. Nurtäç mugallym. Iň gowy görýän iýmitleň. Alma, banan, nar. Iň halamaýan endigiň. Halamaýan endigim köp ýatýan. Towşana daga çykmak ýermi, dagdan aşak düşmek ýermi? Aý, ikisem bir bolaýmasa. Begemot bir günde näçe kile balyk iýýär? Aý, bir sagatda 50 kile iýýän-ä bilýän. 50 kile iýýänini bilýän begemodyň. Berekella, berekella! Diýseň ýalňyşdyň sen şu wagt. Bir sagatyň dowamynda 50 kilo iýýär. Begemotmy? Hawa. Şunuň bilen ýaňy? Nirde okadyň? Okadym-da. Nirde? Okadym. Nirden bilýäň 50 kilo iýýänini? Begemot bir sagadyň içinde 50 kilo balyk iýýär diýýär. Ine, görýäňmi Gülnabat näme diýýär? Ýazyp göräýiň. Ýazyp göräý, tapawut. Ýazyp göräý. Mindimiz boldy, wagtymyz çäkli boldy. Gynanmaly däl, Gülnabat. Ine mähribanlar, ýörite bu günki günde ajaýyp zenan aýdymçymyz, mahmal sesli aýdymçymyz ýedi sany soragy bilmäni başardy. Gutlaýas, gynansagam üçünji şertimize geçip bilmediň. Oň üçinem gynanmaly däl. Ýöne gynanmaly däl. Biziň bu günki hemaýatkärimiz abraýly emläk. Abraýly emläk diýmegiň manysyny saňa düşündireýin ilki bilen. Hususy kärhana. Hususy kärhana bular näme iş bilen meşgullanýar? Ýagny öz hususy jaýyňy satmak üçin, almak jaý almak üçin, şeýle-de bir topar dokument işleriňizi, resminamalaryňyzy taýýarlap berýär. Ýagny iki komnat jaýyň bar bolsa, üç komnat etjek bolsaň, abraýly emläge ýüz tutaýmaly. Içinde saňa boljak ähli sowgatlar bar. Bu-da öýüňden asaýjak sagadyň. Abraýly emlägiň adyndan, öz adymyzdan. Saňa-da köp-köp sag bol, işiňde üstünlikler ýar bolsun, sportda Sungat äleminde mydama türkmen toýlarynda mahmal owazyň belentden belent ýaňlansyn. Söýüjiler, sportsmenler urup diňledýändir aýdymyny. Indiki podpisçiklerimiz bilen dowam edýäs. Ýörüň.